Ejen yanılgal gör. Gör. Ilga galaymagyn. Gelani ana. Gel ondan. Ana. Berekellah. Onu görüyor musun? Beret. Şu yerlere Ferhat. Oho, men koçmama gelipdir. Hani? Gel oğlum. Papazağım neden geldi? Kapına meydap dur. Ece, sen maňa kakam hakynda hijem gurrun vermedin. Vah oğlum, yüreğini yaralatım gelmedi. Kakan edermenni, qayda otuzdu. Korku ürküyün bilmezdi. Adalatınam adam kerçilingem. Göz eğilip duran musgazdı. Diýmek, kakam edil düşümdäki ýaly helak bolup durdy. Merkez isteýäňmi? Deňizde helakçylyk.
Kakamın halat eden adamlarının soňkok barları nähil boldyka? Kakaň wepat bolandan soň ýalkapdagy maşgalasy bilen guluma ýakdan Liverpool aýatyna goşdylar. Menem teň bilenjik Aşgabat'a geldim. Guluma ýakda ýaşap bilmedik. Yergede Kakaň ýadyma düşdi durdy. On soň ýalkapdagym bizem şo ýerini terk etdik oglum. Çıkıyor. Oy balacığım ağlama. Can oğlum gidelim. Oğluna bak, qaraşayım öyle kenine. Getir qoşlama. Yok azar edinme. Men owan adamlar bilen şähere giderim. Oğluna bak, gidiverecekmi? Hawa güzel. Gideyin. Merit yok olen. Maňa ağır düşýär. Günne günaşa düşme ýeri. Aşgabatda da ýaşap göröýün. Yüregim injelmadymka. Siz bizim emiroğumuza sar. Näçe ýyl goňşy bolup ýaşadyk. Ýalkaba Merit dostum ýok bolyn. Günüm geçen okdy ýa. Bizem gitäýmesek. Ýaşadyn bolsun. Sağ ol. Bolýa sağ ol. Aman var. Oğluna bak, günne yerden turup deňde seredýän. Bir yerden mere çykyp geläjek ýaly. Güzel bilen maslahat etdik. Lewapda dostum var. Hoş mellek ýeri bar. Zeminni göç edäýmesek. Gitseň saman bar. Ýero Batyrjan, akylja bol. Ejeňe gowtar et, bolýarmy? Oýgany. Oý ağlama. Sağaman var. Ece näme boldy? Gamyň görnýändir. Ine çaklyk haty. Harwgullyga çagyrýarlar. Bärde tolunar ýaly näme bar Ece? Wah oğlum, sen wyrýja bolup göräýsin. Şonu bilerdiň, näme üçin tolganýanymy? Gullyk etmek bizim borjumyz Ece zan. Men oňa garşylygym ýok oğlum. Ýöne men senden aýra düşýän. Men şonu ala diýen oğlum. Ece zan, Lukman ýenin bir ýürekli borda. Lukman bolmagam aňsat däl.
Yöne ece olmagam kıyın. Kıyın oğlum. Ece alet etmedeni. Hem mevat gül yal bol. Kakanım iş uğradımda idilşlur ya tolun yadım. Senemin ha uğrayan olayım. Men tensiz ne edip oňurun oğlum. Aradın üzmen sen bilen habarlaşıp durur. Edil kaptalında yalcık duyurdun. Belkem şeyle bolsunna. Yür oğlum. Eceza, men gulluk ötmekem kakamın halat eden adamdan göretim geldi. Bor oğlum. Gidip geleyer. Hı hı. Olur Liverpool vilayetinde yaşayalar. Yür bala. Görece. Gelin gelin. Mümkün mü oğluna vatgajyymna? Mümkün. Gel Gülnarcan. Çağırdyňyzmy? Hava çağırdım. Geçen akşam Öğüttaş keteli bilen bir hassa geldi. İne ketelin tarihi. Al ödün kabul et şonu. Bor bor Bolýa, oğluna bor. vatgajyymna. Sag bolun. İne balam. İşten açık olsun oğlum. Sağ ol Ece. Hovluk mu oğlum? Arasını şiirel suvam içe. Gatacıp bir nece. Batırcan. O Ece. İşimde var gayır geldi. Edil perişten vardı. Alçılcık, akıllıcı. O neymiş ya sen işinde Ece? Gülnar Lukmançılığı oturupdur. Okudan soň bize işlemeye gelipdir. Gülnar deydin mi adı? Hova Gülnar, diýsen bir enayçygyz. Ertir ejeň näme işleýänini göresiň gelen okmy? Şogy düşünme. Belkem şoň üçindir. Bilmedim de ertir turgulleşigime ma var Ece. Bir gün galaňda näme bolýar? Galsam bolmaz Ece. Turgulleşip durmasaň elden çykýan. Köp tiltimleri ýatdan çykarýan. Ey görde oğlum. Gülnar Yalkapovna, sizin hastaňyzyň keseliniň tarihi. Salam ýyllar. Salam. Gülnar Yalkavna. Men oğluna vatgajyymdan oğluy. Oğluna vatgajyna? Owa. Oğluna vatgajyna 4-nji hattadyr. Arkaýyn bary berim. Girmek kadagan. Arma da Ecezan. Bar ol oğlum. Yür, gir oğlum. Otur. Yurt karşaldın Ece. Sağ ol. Tanrı arkasın. He, oğlum. Oğuy seni günüňe goýan näler? Yok Ece. Täze hastaxana geçiliğini ver ýeke gergem gelip görüm owa. Yer oğlum. Bahana gözleme seni. Ana Gülnarcanım geldi. Salam. Gülnarcan, ine men oğlum, Batır. Bize ýem tanış. Oğluna vatgajyna. Owa. Bize ýam tanışdyk. Oğluna vatgajyna. Maňa tapşyran hastaňyzyň keteli anyklandy. Ine keteliň tarihi. Görüp bereyim. Bor, görüp bereýärin.
Bar oğlum şu yaşulan sorak gör. Borajy häzir sorar. Bor. Assalamu alaykum. Wa alaykum Ol ne baylaňyz? Armanda. Bak ýaňyzmy? Owa. Yalqap daýy, tizmi? Owa men yalqapdaý. Eje gelip dursa. Oğul nabat gurgunmy? Şükür. Meredim edilýärdi. Ho, Hudaýa şükür. Beýişip durmalyň, ýörüň öýe baralyň. Gözel. Yalqap daýy. Bagy ek soň ýiräýeli. Kakan pagiram başlan işini soňlaman hiç oturmady. Dedem onda şey değil. Hani gel oğlum. Oğluna vat gurgun mu? Gurgun tamamen otiru. Hudaýa şükür. Assalamu alaykum. Oğlum gurgun mu? Ýaxşy. Oňatmy ýagdaýla. Şükür. Tuweleme ýygy çykarypdyr. Owa. Edil meredim öýe. Hawa, tuweleme. Ýör oğluna vat öýe girelim. Bari verin birden bari ýatar. Oğluna vat. Görüşmänmide köp wagta geçendir. Hova gödel. İpetli wagt geçti. Gel. Hani geç. Gel oğlum. Çekinmeyin, öz öýüňe gelen ýar bolay. Oğlum, gödel geleceğim, yalkap daýyňam, kakan, halat eden adamlary. Sen kakan gaty gowa adamdy. Öz janyny ortaga goýup bizi halat etdi. Meni ol oturan gelnejeňi. Şeýle kakan bolanlygyny buýsanyň oglum. Nesip bolsa Batır canam harwugullugy gidýär. Wei şeýlemi? Tagaman edip gelsin. Oğluna Tagaman vat. gulluk ede oğlum. Tagaman edip gelsin. Sağ olun. Oğlum, tagaman edip gel. Sağ olun. Harwy gulluk da synagdyr enim. Ol ruh hem beden synagydyr. Ol mukaddes borçdur. Men kakan ýaly harwa adamlara buýsanýan. Olar hakyky gahrmanlardyr. Ana olar ýaly adamlar nirde bolsalarym ar namysa mertebe uýsanyp ýaşaýarlar. Dogry aýdýaňyz. Kakana meňdejek bolgun oglum. Bizin gyýdymyz Gülnar janam büýül Lukmançylyk Üniversitetini guturdy. Tuweleme. Özüm Aşgabatda işlep ýör. Gatywy. Biziň gelmegimiziň sebebi Batyrjan harwugullugy gitmäke sizi göräýin idi. Gaty goý. Gelen döwlet diýipdirler. Hani gözel mihmanlara hödür kereme de ýön otyrsun. Gülnar jan, nahar taýyn bolsa äwer ber gyýdym. Salam oğluna vat ajyna. Salam. Hani getir gyýdym. Getir hani. Al. Geçir öýlek. Alın. Al özüňe bismillah hani. Batyrjan inim. Şu sagat kakan pakyldım dara sagat. Şu sagat enne bolsa goňa jaý boljakda. Al oğlum. Tagaman gulluk etdi. Sağ olun. Yalqap daýy. Sizem barıp durun. Bolýa sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ oturun. Tagaman. Sağ ol. Berkarar vatandan ederinen gerçekleri, vatan oğullarının mertebeti bilen vatan beygeliğe, vatan qoruğuna sığmaz kalabı. Adatça vatanı mertler, mertleri bolsa vatan beygeliğe. Vatan qoruğu iyen halal duzunu haklamakdır. Vatan bizim her birimiz üçün eliyetmez mertebedir. Munun da sebebi vatan söýgüsi soňlanýan näme? Vatan söýgüsi hemişe joşup duran mukaddes duýgudur.
şeýle bolanlyk üçin diňe mertler, watanyň mert ogullary watany beýgelýärler. Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň beren terkerde başly Gurbanguly Berdimuhammedow. Edil yaşlar, biz acayip döwürde yaşaýar. Gahrman arkadağımızın Türkmen halkına bagşeden acayip zamanına yaşaýar. Hormatly prezidentimiz tarapyndan size yaşamağı, okumağı, döretmeği ähli mümkinçilikler döredildi. Harby ulluk bizim mukaddes borcumuzdur. Watana, halkyna, hormatly prezidentimize wepaly ulluk etmek iň beýik maksat mukaddes borçdur. Bu beýigi işte men sizin hemmeňize diňe üstünlükleriň ýar bolmagyny arzu edýär. Hormatly ýaşlar, hormat bilen içeri işler gullugynyň veterany Abdulla aga söz berýär. Hormatly eskerler, edip ýaşlar, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň Melik Guly Berdimuhammedow adynyňky 10.01 harby bölümine gulluk etmek bagtlyk diýip hatap edýär. Ine şuun bolsa siz kasam kabul edýäňiz. Menem Türkmenistanyň içeri işler edaralarynyň veteranlarynyň adyndan sizi tüý sürekden gutlaýar. Siz ähli tarapdan alada bilen gurşalandyňyz. Biz ýaşuly nesil Türkmeniň bol elin bagtyar durmuşyny, oňýas, begenýas, buýsanyas, şular ýaly bagtyar durmuşy bagşeden gahrman arkadağymyda bilen serkerde başymyza hoşallygymyzyň çägi ýokdur. Watan sözü mukaddesdir. Watana wepaly gulluk etmek uly bagytdyr. Hemmäňize harby gullukdur. Üstünlükleň ýar bolmagyny arzu edýän. Esger meredim. Men harby kasam kabul etmäne gel. Esger tapar. Men harby kasam kabul etmäne gel. Yoldaş kapitan Esger Meriyede, sizin buyruğunuz boyunca harbi kasam kabul etmeye geldim. Harbi kasam kabul et. Men garaşda bakı bir taraf Türkmenistan'ın raýaty Meriyedov Batyr Meriyedowich. Nähirwan halkymyza we Türkmenistan watanıma, Türkmenistan'ın hormatly prezidentine, Türkmenistan'ın ýaragly güýçleriniň belen terkede başlygyna We paly boljakdygyma dawarali kasam edýär. Türkmenistan'ın konstitusiýasyny we Türkmenistan'ın kanunlaryny, Türkmenistan'ın prezidentiniň namalaryny mukaddes berja etjekdigime, harby düzgün namalaryny, talaplaryny, terkerdeleriň we başlyklaryň buýruklaryny berk ýerine ýetirjekdigime kasam edýär. Harby borçy münasip berja etjekdigime, Türkmenistan'ın azatlygyny, garaşsyzlygyny we konstitusiýon guruluşyny erkleşi gorajakdygyma kasam edýär. Garaşly bak bir taraf watanymyza, Nähirwan halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň beren terkede başlygyna gulluk edýär. Yoldaş eskerler, sizi harby kasam kabul etmeňiz bilen gutlaýaryn. Yigitler, gulluk diýeniň derewna geçip gider. Haçanla gulluk gyzykly bolanda wagtyň nädip geçenim duyman galýan ahyry. Iň esasat gulluk seni mazarça terbiýeleýär, kämillik derejesine ýetýär. Ýöneköý çağalykdan edermen ýigide urulýar. Bu bolsa iň esasy zatdyr. Onsoňam yigitler, siz öýüňizi, ene taňyzy alada edip ýörmäň. Siz gulluk bilen bolun. Öýüň aladasyny özümiz eder. Aýdýanyň näme Yusuf? Hey öýüň maşgalaň aladasyny etmän bolarmy? Hey wepajan meni görmän oňarmy? Ana ýene başlatda. Men çağı öz başlyk terbiýelense gowy bolar diýjek bolýan sadap. Onuň dogry. Harby gullugyň terbiýeti ýaly terbiýe ýokdur. Onu oglum özüm başdan geçirdim. Ýogsa da kaka gıyratyň ýagdaýy näli? Gıyratyň ýagdaýy oňat, oňa dostlyk jumat edýär. Elbetde sensiz ýüregi gıtýarajyk. Sen onu taýşanyklıkdan ulutdyň ha. Kapar! Ha! Go! Egne! Al!
Ayam gön tut. Öwren çek. Yine eskerler. Beriyette RX 160 avtomatın esası öş häsitnamasy şulardan ibaret. Eskerler. Watan goragy mukaddesden goragdyr diýip, hormatlar kadağımız, belen serkerde başymyz. Mertler watany begeldiýär atly kitabyny aýdýar. Watan goragy mukaddeslikdir. Hormatlar kadağımız, belen serkerde başymyzyň özi biziň üçin, hemmämiz üçin görüllidir. Mertlik merdanalyk mektebidir. Gahrman arka dağımının maktada okkulluktan, batırgaylyktan, gahrmançylyktan, watan söýjülükden nişan bolan bu nusguruk hereketleri özüni türkmen saýýan her bir insan üçin ýatdan çykmajak buýsandyrjy, ruhlandyrjy wakadyr. Belen serkerde başymyz bize her bir işte nuskalarlyk, merdanalyk bekletdi. Belen serkerde başymyzyň harby tehnikalary, ustatlyk bilen erkedişini görende, watana bolan beýik söýgi biziň hiç ýerimiz beýik fark goýmaýar. Şoň üçin biz ahydylyň goragçylary, agzy bir ahydy watanymyza gulluk etmekde, gahrman arkadağımızdan hemişe nuskalmadyk. Belen serkerde başymyzyň öz halkyna, ýurduna, watanyna gowanyp, her bir işde nusgalyp görelli görkezmegi, il ýurdunyň aladasy bilen ýaşamagy, öz halkyna ırkal döwletli bagtyar durmuş bagş etmegi, agdy birlikden, jebislikden, belen watan söýjülükden nişandyr. Türkmen halkynyň hak gowatlary arkadagy bolup, raýatlarymyzyň aňyna, ruhyna, müdümlik orun tapan gahrman arkadağımız bolan belen söýgi çäksizdir, bakydyr. Belen serkerde başymyzyň öz halkyny bagş eden, şeýle ajaýyp hem bagtyar ýurdunyň agydylygyny goramak her birimiz üçin belen hem mukaddes borçdur. Batyr. Näme? Men eskeri bolup başararynmy? Bir de ýam eskere. Onsoň sen hak geçe. Men özüm gowduýan. Ägli hereketlimim çalasyn.
Bulun hemme sen hayrına wapa. Hakiki esker olmak üçün çalasın, doğumlu olmalı. Ana Muhammed Eseret, yarışa koşulacak at yali. O at sap görürsün şeyle de. Kim hem doğumlu olmalı. Düşünýän neme lan? Yani heme. Men ýatyr kam hor çekkenmi? Yok bay edil kulucuk yali yat ya. Yatın eline. Tupan! Yavaşa! Tupan! Kesbinen! Nüve? Tupan! Divar! Tupan! Durun yerinde kesbinen! Nüve? Meredov Batır Meredovich. Ya yanlış yamkam. Çakımçak olsa Meredov olmalı. Hava. Hutşol. Bu medet oğlu. Ağayız, o oğluna vat hacimnan oğul kulluğa dönüver yüzü salıklı. Doğru. Wagt jorajan sen bir bilseden oğluna vat hacimnan oğlunu nähili goýulşyny. Olan ýeke dikrary, göz gowanjy. Ağay, sen onu nereden bilýän? Olan maşgalasyny öňden tanaýan ýaly görürüm dersiň, ha? Tanamda näme? Gülnar senem şu ýigit kulluğa dönüver ýürejiň dem almas haly süýtgediler. Hagyp goýsan hagyp, ýörany işleşime bilen bolaly. Yollaşmıyor. Esker Meredov tüys bir de gerekliydi eken. Oňalyk bolsa Esker Meredov üstaq çağırın. Düşünmedim. Men oň bilen görüş tutjak. Buraya yollaşmıyor. Bir tüys bolmaly. Hiç tüyslen bolmaz. Görüşde ataňym bolsa zylama dipdirler. Ha? Berekelle atay. Esker Meredov çağır. Hani gelen yollaşmıyor. Yollaşmıyor. Ana, yollaşmıyor. Esker Meredov'a geldi. Yollaşmıyor Esker Meredov buyruğuňyz boýunça geldim. Ha, Esker Meredov. Han gelani ikimiz güýçli ýalan saly.
Ha, näme ýaýdan ýan? Gel. Efer Meredov. Yollaş mayor bilen görüş. Berekella. Yer näýe yollaşmaýar? Yollaşmaýar. Esker Meredov. Tüýt biziň diýýän eskermid eken. Muny uly ýaşa taýarla bermeli. Hot şeýle. Esker Gurbanov. Men yollaşmaýar. Erkin. Sen atıl çapık var ekenine. Hut şeýle yollaşmaýar. Esker Gurbanov. Eňäli atı hüwet edýän ýigitler bize gerek. Biz häzir ul ýarşy taýýarlanýar. Ýöne biziň ýarşymyz konkur ýarşy bilen bagly. Konkur barda eşitmedin? Hut şeýle yollaşmaýar. Ýöne nähil bolundy bu sana kyn düşäýmese? Konkur gaty kyn sport. Oňa aýratyn taýýarlyk görmeli. Yollaşmaýar. Men kiçiligimden hut konkur bilen meşgullandım da. Sen onu nereden öğrenip berdin? Gadymy destanlardan. Düşünmedimle. Yollaşmaýar. Türkmen gadymy destanlaryna Gorkudatada, Görogluda, Oguzxanyna her bir türkmen ýigidi at üstünde gezipdir. At çapdyryp ýaryş gurnapdyrlar. Päsgelçiligiň üstünden böküp geçmek olar üçin hiç zat bolupdyr. Konkuram päsgelçiligiň üstünden mökmekde. Men näçe tan gadymy destanlardan okap öwrendim. Munyň men üçin ul açyş Esker Gurbanov. Berekella. Onna şeýle. Ertir kimiz manejde duşýar. Hut şeýle yollaşmaýar. Onu okap berin kitaplaryny. Hayallyk edýäňiz çaltyrak, berkirak urun, berkirak. Nerdan? An çep tarafa geç. Hayal hareket edýäňiz. Çalasyn hareket edin. Bolun uklamaň, çaltyrak. Çalt hareket etmeli. Esker Taparov. Men yollaşmaýar. An bäri gel. Ano gawalyp gel. Çaltyrak bol. Getirany bärik. Muhammedov. Men taňa diýen çep tarafa geç. Maňa gap gerek. Bar hakky toplaryny çöple. Özüň çaltyrak bol. Oňaraýmasyň başga näme oňaraýan? Dälim saňa bilip diýe hakky toplaryny çöpledi. Dogry pikir. Sen näme diýsene? Hakky taýagyny ber. Gaw bol desen al. Anderweda geç. Dor. An gaw ber. Her biriňiz ýygyder derwede ormaly. A sen bolsa janyň teniň bilen derwedäni oramany başar. Bolun, durmaň, işläň.
terweden gora. Gora, öz vatanın gora, şundan gora. Näme yüzüň salyp görünýärler? Näme boldy? Ay, men käşgün pasmady. Näme boldy dost? Mayor Ataev men sinemek üçin näme bilmedim. Meni hiç oyuna çıkaran o. Sen çalasynyň barlak görýändir. Sen ondan gaty görme, näme de bolsa ol sen tälimçiňdir. Ol sen ökde hak geç bolmagyny isleýär. Ýogsa da Muhammed, sen öz atyň bilen dostlaşyp geçişdiňmi? Dostlaşdym, gaýrat çydamly ýynnam. Ýöne men mahal öz gaýratymy göresim gelýär. Ana olanlar bolun da çaltıraq. Topar. Oturun. İşten de açık olsun. Kerimcan, berdem oğlum. Awa men bärdi. Ataş pökkün alıp beräy. Şunu alıp bereydi. Awa. Gerek pök gördün oğlum. Al oğlum. Yürü hani, beyle kalmadı atlamada masterın oğlum. Burun mu yedim? Sarınday, o ýadaylar. Dur! Kerimcan, bir yerini artmadın değil mi oğlum? Yok. Korkmadın mı oğlum? Hay balam. Deydip yol olga mahir. Gözögçi esker taparım. Ta ol oğlum, tağır yalkatın. Bolya, karakol jeken. Tük alp verdim, o begecini algayıp da. Akıllıcı bu. Hey, akla men oğlum, akla. Ne gaytalamagın. Bar. Pökkün beräýdi. Al garawol, akyllyja bolgun barmy? Akıllıdır, akıllıdır. Doğru ýaşul. Sağ ol. Sağ olun oğlum, Sağ ol. sağ olun.
kahraman çempiyon olurdun dost. Bereketler Söper var. Yok yani. Yeni sonu doğru. Bereketler. Bir, iki, üç. Ayağın. Elini bir yere yatırın. Yüreğin yatsın. Dövüşü! Yunus kapitan. Men. Çopan bile bir taramlaşalı. Topor, oturun. 5 min dinç. Etker Meredov. Men. Topora cevap kertin. Hut şeyle. Yer yoluş kapitan. Doğru. Çopan ağa. Oo, gelin oğlanlar. Esselamu aleyküm. Yaşlı. Aleykümselam. Gelin, geçin oğlanlar. Oğudur. Gelin, yaxşı aş üstüne diptirler. Gelin, geçin. Çay içelim, çörek yiyelim. Sağ olun Yaşlı. Yaşlı bey, tekrarda çopan başında türbünden zam kurupsun gori. Ya ki vakti aktıkları yer boyunu yemi. Benim öz vaktinde siz yali eskerdim. Ana şonu men uyuştu türgünüm. Şeyle mi? Oğula, şonun galen enlik de şu ağdan men türgünleşe. Tü öyle mi? Değişen olay mı? Yok, değişim o kıyarım ürküz bilyen men. Şu vaat mı? Elbette şumat. Hedir ürküdür. Onu bu yetkerleri görkede ayri. Ay baş üstüne ürküdür. Sağ ol, yetkerleri. Etker Meredov. Topor bilen gel. Eskerer hemme ağıştak düzülün. Hansaklı hani. Elhe. Getir Yaşur, getir.
Ol yaşlı, Tanrı arkasın. Vatanımızın asudolun koruyan eskerlerimiz el mudama bir türgülüşte olmaklarını arzu edeceğim. Sağaman kulluk edin oğlanlar. Sağ olun. Sağaman kulluk edin. Gülnarcan, näme beýle aladaly görünýär? Uy, näme ulgaýdym? Näme beýle aladaly görünýär? Ýör hany? Hany geç otur. Otur. Hanyny aýtgaýdym. Näme uly? Näme aglaýar? Obada ejemiň temi gasyp yaramajak bolýar. Menin baraýyn näse? Berde de hassamma. Ecemem, yağdayım ervet dälin gelmedi diýä bolim. Men bolsa, şonu da alady diýendi. Gülnarjan, gözüliň öňdem gatan okdylar. Bilmedim de. Gaýdym. Sen näme etsene? Mahum Lukmana işlerini tapşyryp. Ol irden zähmet ruhsudundan gelýär. Sen bolsa arkaýyn ir bilen ir kuçorda owa uçuýar. Sağ olun, oğluna batacağımna. Bolya, bargaýdym, sağaman var. Yoksa da oğluna batacağımna Batırın ýagdaýlary gowmy? Gowy. Bolya, sağ olun, men gideyin. Sağ olaýdym. Yollaşmaýar. Näme üçin geyinlidiňiz? Alazyk tagaplet Esker Gurbanow. Häzir bilersiň. Uçaýlar. Yollaşmaýar. Siziň maňa ana medeniýetiňiz konkura taýin näl. Ente oňa maneja çykmak üçin turganlaşyk gerek. Esker Gurbanow. Sen alazyk tagaplet bilýärmi? Uçaýlar. Ýörünno, maneja baraly. Yollaşmaýar. Sağ olun. Taňry ýalkyzyn. Yine dostluk gıyratım. Nesip bolsa yine yarışta yeňiç bolar. Sağ olun, yollaşmaýar. Hücümü çep taraptan güýçlendirmeli. Esker Taparov, näme işläpýördiň? Turgullaşyp geçýän. Ali taň näme tapşyrdy saňa? Heretbeg tapşyrdy. Geç otur. Düşündiňizmi? Bar geçiber. Barym. Nowatçy mayor Ýolomanow. Yollaşmaýar har bölümiň serkerdesi birinji barla goýgaşla okudundan geçdi. Yollaş patpolkovnik. Men nowatçylyk eden döwrümde hadise kemçilik ýöne çykmady. Şahsy düzüm ýerbeýer. Garby bölümiň nowatçysy mayor Ýolomanow. Yollaşmaýar. Şahsy düzümüň söwüşçän taýýarlygyny barlamak maksady bilen şahsy düzüme howsala gılan edýän. Düşündim yollaş patpolkovnik. Gitmäge ruhsat ediň. Ruhsat. Hemme birlikleriň dikkatina. Howsala! Yollaş eskerler. Şuun harby okuw turgullaşyp işleri başlady.
O bizim yani ehli yürüytü maksatlı toparmadan tayarlığının nehili derecededirini anıklar. Garbu okul turgönleşi isi yengiller. Ol hakikada koloy görünüşte alınıp barılmalı. Yürüytü maksatlı topar oğlu nokotta hareket eder. Beyleket yerler oldu. Vakan bozok yerini boğra kattın alarlar. Garbu okul turgönleşi isine mayor yoğlamanı yol başlık eder. Gözlerime anlamak yollaşmıyor. Ana ne diyen? Başta benim inanmadım. Ana şol kizci oğluncuk fin karşımda. Yollaşmıyor sizin buyruğunuz boyunca geldim. Papacığım neden getir kalkına meydap durdun? Dayı, bana näme getirdin ham göreli? Batırcan oğlum, sana denizden altın balık tüyücü uğrattı. Ne, alın oğlum. Sağ ol oğlum. Esenay, altın balık tüyücü uğrattı mı?
Dengleşin. Gönelin. Dengleşme. Orta. Yollaş patpalkovnik. Oku turgönle şu kutoronluğu münasibetli şahsı düzüm nizama durdullu. Atavat deriye Mayor Berkeliyev. Erkin. Erkin. Hormatly serkerdeler ve eskerler. Bugünün edilen işlerin hasabatı boyunca, yani yakınına geçirilen harbi oku tecrübe işleri yukarı derecede geçirilip, harbi toporlar maksada layık tutan yerli hareket edip üstünlüğe eye olurlar. Bu üstünlük bilen men sizin hemmenizi kutlayan. Hormatly serkerdeler ve eskerler, harbi oku tecrübe işine ayratın tapavutlanan serkerdelere, eskerlere hoşarlık bildirip olary sıylıqlamağı makul bildik. Esker Meredov bir yılın içinde özünü görürler alıp baranlığı üçün serjant yürüyte adını takmalı. Yine koşku mu? Dağlar, düzler, güller, bulutlar akınna mı? Doğdokları, unça kimin kadarar, kırpıkları ok yay kimin çıdılar, karı gözü bir en ay tüdüler, Lukman gıydı yılgıranna gülönne, hansallo. Yanakları yüreğinne köl koyuyor, yakşı yiğidin yüreğinne neyaz koyuyor. Aşık yigit şahir olup at koyuyor. Lukman gıydı yılgıranna gülönne. Kara saçın oynayan, yar şimala yar yar. Zilak gözüm doymayan, yar şimalım yar yar. Eyvalleri piyala, cümle sungur hıyala. Düşmeme bu hala, kim güneri yar yar. Eyvalleri piyala, cümle sungur hıyala. Düşmeme bu hala, kim güneri yar yar. Yar yar, yar yar. Kara saçın oynar şimala. Kara saçın oynar, yar şimala yar yar. Silak gözüm doymayar, yar şimalım yar yar. Eyvalleri piyala, cümle çumur hıyala. Düşmeme bu hala, kim güneri yar yar. Yar yar, yar yar. Kara saçın oynar şimala. Kara saçın oynar, yar şimala yar yar. Silak gözüm doymayar, yar şimalım yar yar. Eyvalleri piyala, cümle çumur hıyala. Düşmeme bu hala, kim güneri yar yar. Kim güneri yar yar. Kim güneri yar yar. Serjant Meredov. Ben. Mergenlik yarın atmağa gel. Var. Yollaş podполковник. Serjant Meredov spordun samba görünüşü boyunca birinci dereceli
Sport ustady. Mergen. Häzir göräýär mergenligini. Esker Meredov. Arkaýynlykda nişana atylýan näler? Sen 5 sekund wagtyň ma? Serjant Meredov 100 metrden hem nişanany urmady. Yolaş patpalkovnik. Men nişanany 100 metrden näle 200 metrden urdum. Ine bidem terkerden çağırdı böyle geleydik. Hem seni öğreniydim, hem ata erkesini öğreniydim. Bede vadın qoğuşamasın oğlum. Üstünlük ardı ediyen. Sağ ol kaka. Pagaman gurlu et oğlum. Yürün yaşlı, var verelim. Ine mehran illeşler tilleşini diyali turgun hocu anay göz yerke diyen atını çıkışını şovulu alıp barıya. Ine de onun sonqı çıkışını alıp barıyan portadına da dinetimi. Ine inni olsa turgun amanuyelik ettarım sonqı çıkışını ine cerime utuğunu almak bilen tamamlaya. Mehran illeşler gelin inni olsa meydan çağımıda turgun Muhammed Qurban'ı çağırılır. Ine Muhammed Qurban'ı özünün erketçi gıyratınna, gıyr atınna öz çıkışına başlaya. Yine de ol häzir ilkinci göküş çıkışlarını bütünlüklü alıp barya. Elbette onun atı erketçine toyucu hareket ulu şovhun bilen tomaca diye. Yine berekella turgun Muhammed Qurban'ı gıyratı bilen öz çıkışını bütünlüklü alıp barya. Elbette onun özü Muhammed Qurban'ın atı ezberlik bilen erkediyenliğini görkediyen. Elbette şeyle turgunlömüdün yörüňe ötüp geçişmegine halifa turgunlömüdün halifa tälimçilerimizin işinin yerine düşýänligini aýdynlyk bilen görmek bolýar. Berekella turgun Muhammed Qurban'ı. Ine gıyratı erkediyen turgun Muhammed Qurban'ı öz çıkışını üstünlükli tamamlan portatyny din etdik. Berekella turgun Muhammed Qurban'ı. Yollaş etdi. Çünkü harbi turgullaştı. Barmanlı hotlarımız çılgıdı görkedilendir. 24 saatin dowamında öňümizde goýulan päfetçilikleri bir kemsiz berja edip bellinin nokada gelmelidir. Häzir 3 minutdan göz daňyzy açyp turgullaşyga başlaýaňyz. Size gerek zerur enzamdan ählisi şuň üçindir.
garaşsız bakı bir taraf vatanmıza, nähriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen terkada başlygyna ulluk edýär. Ulluk edýär. Ulluk edýär. Hormatly ilesler duguşy dowam edýär. Ýary final duguşy, bugun duguşan toparlar Türkmenistanyň Içeri işler ministri, Halkan Hakyat topar bilen Türkmenistanyň Içeri işler ministrliği institutynyň netel hakyat toparlar arasynda ýary final duguşy. Bizim Muryan Murdaberde Halkan Molýar Derwozan gaýtarýar. Ne elkin zobu gaýtardy, Ihtiyar Yusuf Derwozowa. Indi bizim Muryan Halkan Molýar. 700 finala çykmak öwrençek duguşy tomuz edýär. Bir bolsa ätiýasaky oýunçylar Halkanyň az wagtdan meydana öwürde gelip. Halkan üçin Molýar, Gonçep bar, bolsa Edil Akombe geçirýär. Elimçi Tomas Ediyar ve şehirlerin duşuğuna yine de tağıradan için burnuyan duşu mutormağına ağvak kalli. Çünkü tabara mıklad ediyar yengisün on cep var. Edil akommeyedir. Yöne kurulan hakkı topum ertuğu geçiyor. Konfi sekundlar. Edgar Tapar. Oyuna giriyor. Men. Bar oyunu. Yollaşmayır, bir minut var. 1 minutta 60 sekund var. Dördün 4 var. Edgar Tapar meydana girip oyunu kualifikə dörmükə. Edgar Tapar öne meydana giriyor. Kalkanın hücum Molýar. Gonçep bar. Döwlet tüýünde geçirýär. Oronýar netil hücum burlayan Kalkan. Soňky sekundlar oyunun ahyry. Yine de täýärligi geçýär. Nähir Kalkan hüjumuna tomuz etdi. Derweden halkymyna kurdat gözleýän ýene Kalkan. Karşı hüjum bolarmy? Edgar Tapar geçirýär. Tapar Derweden gaýtarýar. Hüjum dowam edýär. Tarapdarlaryň golleýär bu hüjumy. Kalkanyň soňky sekundlardan hüjum bolýar. Edgar Tapar gol! Berekella! Toporny finala çykarýar. Edgar Tapar tälimçini gynamny ödüýär. Bugünkü ýary final duşunda Kalkan ötkür çykyp ýeňi salanyny we finala çykdy. Biz bolsa bugünkü ýeňisi bilen Kalkan hakem toporny mutlaýar. Tekrar Muratov. Parakat 1.95 zaýyna ýarly gaýta ödedi. Halka koymak için ayrısı maksadlı toparını etkili kurulur. Topar altı güçlerini getirin. 200 topar kuvvetlisini çekin. 300 topar elektrik endamlarının tümünde kanaat ediş işleri doğru edip başla. Devletin yanını toparım harekete girin komutanı.
Çep tarapına şikesi yok, sağ tarapına kapırgası dövülüp öykünü çümüptür. Kısıgılı başlayın. Hemme de tayin mi? Tayin ol asacı. Operatsiya tayin başlayabilir. Lukman, vaqt yetirmeliyim. Xası. Xası. Qısqıç. Qısqıç. Xası. Xası. Qısqıç. Qısqıç. Qayçı namar. Qayçı. Xası. Xası. Qanmat şpedel ya. Oğluna atqacıyın, hada baqtayın. Yürü vurşuna gözevçülük et. Yürü vursun hayırlı ya. Xası. Xası. Qanmatışı, yürü vurşu. Qanmatışı yürü vurşu qadırlaşar. Operatsiya tamamlandı. Hemmenize sağ olun. Yollaşmayar. Esker Meriyatov her işini bitirdi. Eskerimiz harbi bölüme gelenine onu davaralı karşılar. Tut şeyle yollaş patpalkovnik. Eskerimizi hökman davaralı karşılar. Mümkün mü? Gelin. Batır, biliyor musun neymi? Sen halat eden çağa çıklanmara. Olar öz sınıftaşlar bilen seni soramağa geliptirler. Gelin çağılar gelin. Batır dayı ecem bilen pişirdik. Batır dayı, sizi sınıftaşlarımıza hemen muallimimize gurrun verdik. Muallimim bizi sizi soramağa alıp qaytdı. Sağ olun. Tanrı kadın. Hança ağalar bolunni. Batır dayın yadatmalın. Batır dayı din çalsın. Siz doğrudan merd adam ekeniniz. Biz sizin edermerliğiniz hakkında her açık tapaklamada aydırız gurrun verir. Yollaşma oğlum. Mendin etkerlik borcumu yerime getirdim. Batır dayı, kovlaşanızdan bize gelirsiniz de biz teyze cayallık. Tüyleme, kutlu olsun. Hükman varar.
Batır daýy, menem ol olamsaň sen ýaly esker boljak. Ine seret. Ine şu atamdan galan şay. Atam kakama verdi, kakam maňa berdi. Bagyt getirýär diýe. Bagty özüň gazanmaly Arslanza. Menem bagty gazan başararmykam? Bagtyň öz tapar seni, ihlakym rahat bolsa. Batır daýy, men alyň. Üýtgeşik ekeni. Ýöne maňa kömek edermiki? Hep man kömek eder. Çağan göňünni ýykmasana. Alaýsana Batır. Bolýa sag bol, towgadyň üçin. Bolýanna biz gideli Batır daýy. Biz size garaşaktyrys Batır daýy. Sag bol, hökman barar. Sag bolun bol. Bilýäňizmi näme? Okuwçylaryň surat sapagyny, ýanyň howpsuzlygyna degişli bir näçe suratlar höwes bilen çekdiler. Bular suratlaryň ählisini size sowgat getirdiler. Hançagalar hemmämi suratlarymyz görkedelim. Ay tuweleme. Tuweleme. Batır seretini sen çekäýdir. Vay, bu suratlary getirin. Sag bolun çağaçyklar. Sag bolun. Bolýa sag bolun. Sag bolun. Ratu gönülüm. Erkin. Wepa şundan amatly pursat ýokdur soramaga. Yollaşmaýar, yüzlenmäge ruhsat edin. Yüzlenim. Esker Saparov. Hakkeý näde? Hakkeý gowy. Atlary öwrenşýärmi? Kuçaýly ýollaşmaýar. Yollaşmaýar. Mümkin bolsa siz bizi dinlemeňizi haýyş edýär. Gaýrat edin ýollaşmaýar. Biz Batyr barady. Batyr barady? O yollaşmaýar, Batyr barady. Hani ýör otoga baralyň? Hani geri berin. Geçin oturun. Anaýdyň ogullar dinleýän. Yollaşmaýar. Siz hem tanıyansınız Batyry. Ýöne biz onu has gowy tanıýas. Ol edermen, namysçan, tutonýerli hemde başarjan oglan. Siz bir Batyryň nämeleri başdan geçirýänini bilsediňiz. Ol sportsuz ýaşap bilmez, ýollaşmaýar. Şoň üçin hem gaýrat edip lukmanlar bilen ýene bir sapar gürleşip, Batyra saýlama tuğra gatnaşmagy ruhsat bermeňiz sorýas, ýollaşmaýar. Oglanlar. Men mun başaryp bilmen. Yollaşmaýar, gaýrat edin. Ruhsat berin, ýollaşmaýar. O siziň ýüzüňizi ýere salmaz. Gidip bilersiňiz. Ýollaşmaýar, gaýrat edin. Gaýrat edin, ýollaşmaýar. Gönülüň. Ýa-da, dön. Ýöre. Batyr. Ay tuweleme. Gödüň aýdyň dost. Ine nesip bolsa dostumyzy ahal tekatyny münir solin sagalar gidäýär. Nesip bolsa gowlaşarsyň. Batyrjan. Inim sen görülmüşat. Näle ýagdaýlar? O ýollaşmaýar. Bir näme bäri bakýanmy? O ýollaşmaýar. Ýekije dada gynanýan Batyrjan. Sen Adýada 2017 saýlama ýarşyna gatnaşyp bilmersiň. Ýollaşmaýar. Men häzirem taýara. Yat. Wagt az galdy Batyrjan. Bir aýdan saýlama ýarşy başlanýar. Sen bu alan şiketiň bilen näme bileýin? Eskeriňiz şu ýagdaýyny ýarşa gatnaşyp bilmez. Men Lukman hökmüni aýdýan. Men Batyry sany goşaýyn. Galanyň göre berer. Ýaşy dilegde bolady. Bolýa Batyr. Yat. Yat. Tag otur.
ulu hüwes bilen garaşýar. Sag bolun Yoldaş mayor. Sağ olun. Dıyıncın al oğlum. 2-nji batalyon. Serjant Meredov harby hastaxanadan dolanyp geldi. Por gönülüm. Yoldaş mayor Esker Meredov harby hastaxanadan geldim. Erkin. Sağlıklyň ýagşymy? Ýagşy Yoldaş mayor. Eskerler, Serjant Meredov hemmemiz üçin görülýär. Ulluğu dowam eder. Sag bolun Yoldaş mayor. Yoldaş mayor yüzlenmäge ruhsat edin. Lukmanlyň maslahaty bilen denete ýarşy gatnaşýarok. Ýöne sen sportda ýürüň soňat. Yoldaş mayor, gayrat edin ruhsat berin. Serjant Meredov. Men. Hatırıdır. Bar. Topar. Gün tertibine bol verin. Bar. Gönülüm. Erkin. Erkin. Bunu da yeri. Yok, devam edeli. Al, tanış bol. Yoldaş podpolkovnik. Men siziň sambadan usatdyňyzy bilmendirin. Ýarşa bir ay galdy. Şoň üçin maňa goltuk berip, öwretmeňizi haşy edýän. Bornym. Ýöne sen maňa bir zada söz ber. Eger bedeninde keşip yetişmedi, sen ýarşa gatnaşmak ähtinden el çekmeli boldyň. Düşündiňmi Esker Meredov? Düşündim Yoldaş podpolkovnik. Ýörenni, turgönleşik dalny. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Hiçbir beyincelik bolma. Yaralanma ýadyndan çykar. Bol ani bol, çaltyrak. Bir, iki, bir, iki, bir, iki. Yeňiz. Dinleyen. Tuveleme. Gözlegmesin. Yeňiz, sen göwnüme bolmasa gitdigiçe ýaşarýan ýalyla.
Ya, soğursumdur da çare. Ayol men sen şadiyan wagtyň göremokdum da. Bugünler sen şahtın açık yeňiz. Bu da atlaryň bir sıra bolmaly. Üýtgeşik bir tara ýokla çarjan. Bolýa yeňiz. Janyň sag bolup gedip berseň bolýa. Sag ol ýoldaş patbalkonik. Gitmäge ruhsatmy? Ruhsatdyr. Mayor Yolamanowy men ýanyma çağırın. Mümkin yoldaş podpolkovnik. Mümkin. Yoldaş podpolkovnik. Mayor Yolamanow sizin buyruğunuz boýunça geldim. Gelin geçin yoldaş mayor. Yoldaş mayor, men sizi bir maslahata çağırdım. Dinleyen yoldaş podpolkovnik. Yeň şagan tanaýansyňla. Tanayan yoldaş podpolkovnik. Ol soňky döwür üýtgäp ýör. Ýok, erbetlige däl. Öňler göwün çökkün adam ýaly. Anha bir tüýsli täzeden dünýä inen ýaly bolayıpdyr. Ödüm ýaşarypdyr zaňlar. Diýmek bir sebäbi bardyr yoldaş podpolkovnik. Sebäbi bolaýmaly. Sen şunu bir ýumuş görmede öwrensene. Düşündim yoldaş podpolkovnik. Gitmäge ruhsat edin. Ruhsat berýän. Yeňi samdur wakaly sen bıjaga syryňa bilerin men. Hani öňde garşydaşyň dur. Erkirä gor. Hani beredi. Indi kägeç. Hani bol diyeceksin. Ol hani. Yemelden sapmak için 5 sekund vaktınma batır. Sen gördün eşiğinde yenilmeden hiç kim seni yenip bilmez. Men mektebinin mertebesini belirtme. Da, şey diýsene. Hıt seyle yıldaş podpolkovnik. Türkmen ağa aýdypdyr ha. Ihlas bilen aglasaň sokur gözden ýaş çykar diýip. Onu näme ýollaşmaýar? Biz serjant Meredowa içki ýarşlara gatnaşmaga ursat beräýeli. Şeýsek eskerimiziň hem täze duran tälimçi ýeňi şagamyzyň göwüni göterirler. Hak aýdýaňyz ýoldaş podpolkovnik. Gel şu sporda wepaly adamlary höweslendirelle. Hıt seyle. Onu näme ýollaşmaýar? Serjant Meredowy ýakynda bolup geçsek içki ýarşylaryň sanyny goşmaly. Buyruğuňy ýerine ýetirmäge ruhsat edin ýoldaş podpolkovnik. Buyruk edýän. Hani ýollaşmaýar nişany da alaly.
Düşökçede bolsa taýlama tutuşur dowam edýär. Agramlary 90 gram derecede. Bular bilen tanış bolsa, göreşimli Döwlet Nazarow dören tejribeli ýurdumyň çempionatynda bir näse gadaran baýraklary var. Garşysy Gyzyl göreşimde bolsa Artman Bäşim. Artman Bäşim ýurdumyň Türkmen çempionatynda ençe var. Adamyň üstünlügi var. Batır Meredov bilen bu adam derecesi çıkşýar. Batır Meredov bilen Artman Bäşim. Bunun öňkü Türkmenlaryň bir näse çempionatlaryny tutuşur geçirip durur, şonda Artman Bäşim ýeňiş alarypdy. Bu nomunyň karşısy Batır Meredov bolar, ondan öňüňizde wagtda bize belli bolar. Döwlet Nazarow Emel Nurmatiýanyň şäher we 4 gazanyp berdiň oçukýar. Alkışlanýar. Taraptarlary Döwlet Nazarow gazanyp tutulur bilen. Ýeňi şuklary gazanýar Döwlet Nazarow. Emel Nurmatiýanyň şäher murdyny Artman Bäşim. Çeşme milletiýanyň şäher goranýar otaýda 4 gazanyp Döwlet Nazarow hatam arata fawdaçýar. Ýeňi tarap bolsa ädimmedim ýakynlaşýan Döwlet Nazarow. Döwlet Nazarow eger ýeňi gazanaýsa onu finalda Batır Meredov tutuşuny geçirer. Yapık paralarda bu Füwesini oturuyunca geçilecek 5-nji azurun haýdy pelwan gatnaşar, onu bolsa öňümüzdäki wagtlarda bize belli bolar. Ine de uzun emek peýdalanýar. Kazanan Döwlet Nazarow. Döwlet Nazarow bu tutuşy pratik geçirdi. Selekde tutuşy ýeňi kazanýan Döwlet Nazarow. Ine de pelwan alkışlanýar. Taraptarlar bu pelwanyň ajaýyp ýeňişine mutlaýarlar. Berekeller. Batır Meredov bunun garaşan tutuşu bolmady. Artdan Bäşim ýani Döwlet Nazarowdan ýeňişe sezi var boldy. Häzir bolsa Döwlet Nazarow bilen Batır Meredov tutuş geçer. Ine de garaşylýar tutuşga gelip ýetdik. Düşökçede Batır Meredov we Döwlet Nazarow. Haýdy pelwan ýeňiş kazansa ýapyk binalarda we Füwesini oturuyunca geçiriljek 5-nji az ölüm düzümine gatnaşmana hukuk kazanар. Tutuşuk dowam edýär. Döwlet Nazarow hüjüm edýär. Batır Meredov goranýar. Ine de pelwanlar dinençer Döwlet Nazarow bärde ýalňyşýar Batır Meredov. Batır Meredov tutuşy kazanyp ýöňe çykýar. Tutuşyga şowly başlady. Batır Meredov bu tutuşyga ahyryny alpyny başararmyka? Döwlet Nazarow onuň tiýenýär dinençer. Ine de ajaýyp emel. Nähili uzun emel peýdalanyny taraftary alkışlaýar bu pelwanyň ýetetiren emelini. Soňky minut dowam edýär. Tutuşyga Emel Nurmatiýanyň şäher Döwlet Nazarow ine de emel ýernetirýär, emin bäri 4 berýär, taklaş emelletiýän şäher. Batır Meredov finansiýar Döwlet Nazarow taklaş emelletiýän şäher. Batır Meredov bu ajaýyp emel peýdalanyny. Ne de agyr Emel Nurmatiýanyň şäher. Batır Meredov agyr Emel bolup Tergiň sadanarmyka? İlle var ne diýär? Ne de agyr Emel bolýar bu ýeňi sadanýar. Batır Meredov selekde aratyny sadana başarýar. Batır Meredov ýakynlarda Füwesini oturuyunca geçirecek 5-nji azur düzüne gatnaşmak sadanýar. O ýeňişden Gydamyň gebraty bolsun, ümlükler arzuw edýär. Vatan eyyamların ruhi baydağı, vatan yüreklerin baki aydağı. Zamana odroti devren faykati, bilişlim dünya yalkım arkada. Türkmenistan bakıp altın arkada. Arkada zilbilin var yar üstüme, hele bir durmuş o tene aklama. Bakıp uykuncumı dine, dildine, büyük işlem dünya yalkım arkada. Türkmenistan bakıp altın arkada.
can arkada. Bilmeden bilir var can arkada. Arkada bilir var yar üstüme. Hele bir durmuş o tene aklama. Bakı uykuncumu dine dildine. Büyük işlem dünya yankım arkada.